Häzir Hytaýda näme bolýar? Ýöne täze infeksiýalar ýüze çykýar. Koronavirus näme? Virus näme üçin öz ýaşaýan organizmasyny öldürýär we viruslar nädip mutasiýa geçirýär? Olaň öle bolmasyna garamazdan we pandemiýa nädip başlady? Bulaň bartyny bu videoda öğrenirsiň. Bu videony çykarmana gijäk atama meňe häzirem koronavirus pandemiýasy dowam etdi. İlki bilen koronavirus näme? Ol koronavirus. Koronavirus kuşlarda we başga bir näçe haýwanlarda kesele sebäp bolýan we Coronavirus familiýasyndan bir virusdur. Koronavirusyň käbir görnüşi adama zyansyz ýöne olan arasynda MERS, SARS we COVID-19 ýaly adama ölüme sebäp bolýanlar bar. COVID-19 ýagny koronavirus bu ölü we diri öýjüň arasyndaky zat. Ýagny ne öli ne de diri. Koronavirusyň maksady diňe köpelmek. Köpelmek üçin bolsa başgalaryň öýjüklerini ulanýarlar. Hemme koronaviruslar bir-birine meňdeşdir. Alymlar wagtal köne dostlar ýaly koronaviruslar bilen gawatlaşýarlar. Koronavirusları bir-birinden aýran zat bolsa korona meňden gapdylanak tikenleri. Şol tikenleri öýjüklere ýapyşyp diňe öýjüň içinde köpelip bilýänlikleri sebäpli öýjüň içine girmek üçin ulanýar. Näme üçin koronavirus grip bize çykarman öýkende sowuklugyň çykmasyna sebäp bolýar we adamlar öldürýär. Wagtyň geçmegi bilen koronaviruslar täze parodolar ýüze çykarýar. Buňa bolsa ştam diýilýär. Bu gezek bizdäki ştam 2019 NCOV. Keseliň ady bolsa resmi taýdan COVID-19 diýildi. Bu virusyň tapawutly tarapy näme? Koronavirus burunda oturman has aşak öýkenegdi. Öýkenegden soň göne alveola diýilen biziň dem alan inkiçe öýjüklere girýär. Alveolalar sowuklukdan dolu urýar we adam bolup başlaýar. Şu taýdaky paradoksa seret. Adamy öldürýän virus däl, adamyň öz bedeni. Virus öýjüge giren soň, ýani infeksiýa bolan soň adamyň bedeni her ýol bilen infeksiýany duruzjak bolýar. Köplenç bolsa öýjükler virusy duruzmak üçin öz özlerini öldürýärler. Sen öýüňe ogry girende öz öýüňe özüň ýarýan ýaly bolýar. Ýöne köplenç organizma keselli ýerin virus ölsin diýip gyzdyrýar we hemme goraýan organizmalar keselli ýere uratýar. Bu biziň organizmamyzyň virusa garşy görkezligi reaksiýa. Organizmamyz virus bilen uruşýar. Beýnimiz bolsa bütün bedenimiziň temperaturasyny galdyryp bilýär. Köplenç durmasyny bilen ok 40 derejäçe galdyrýar. Şol wagt biz beýnimize hey, näme etýäň, men öldürmeler, virus öldürmeli diýip gyzyny düşürýän dermanlar ulanýar. Ulu problema bolsa, biziň immunitetimiz intak virusdan anok we prostoy taktika ile ýeňjek bolýar. Öýjüklerden goraýan öýjükleri ganyň sowuk ýeri bilen öýjükler çykyp başlaýar. Şol sowukly organizma virusa garşy ulanýar. Ýöne ol organizmanyň özüni öldürýär. Alveolalary kislorod bilen dem alyp bilmez ýaly doldurýar. Şol sebäpden adam bowlýar we öz-özüni bowýar. Bu bolsa özüni öldürmek. Koronavirusyň ölülerine virus günäkär däl, hawa biziň immunitetimiziň reaksiýasy günäkär. Hawa, şu wagt virusyň nädip işleýänini öğrendik. Ýöne virus nirden çykdy? Meni gorkuzýan bir teoriýa. Uhanda, ýagny Hytaýyň bir şäherine bazarda epidemiýa başlady. Bu bazar bolsa viruslar institutunyň ýanyna ýerleşýär. Şulara seredin, eger haýwanlar üçin dowluk baý bolsa olam şu bazardyr. Haltaň içinde güjük bar. Bu taýda bolsa güjüge nähil mähirli. Bärde bolsa güjükleri motorda edip barýarlar. Virusun genetik kodunu derhal çözdüler ve Hindistan alımları WIC keselini meňzeýän kodlar tapdylar. Bu näme diýmek? Bu bolsa Hytaýlaryň virusu özlerini ýasadygy manysyna gelýär. Şolar ýaly kod böleklerini başga viruslarda da başga wagtda, başga ýerde çykanlygyny görüp bolýar. Bu bolsa başga adamlaryň eli, burnu we gök gözi bolan üçin garnaş diýmekdir. Ýöne iň howply zatlar bize laboratuardan gelen ok, bize tokoýlardan gelýär. Hemme howply viruslar ekwatora ýakyn ýerlerde ýüze çykdy. Ekwatora ýakyn ýaşaýanlar subtropik ýerde ýaşaýarlar. Bizde köçe çyksaň näme bar? Guşlar, güjükler, pişikler bolly. Ekwatora ýakyn ýerlerde bolsa daşaryk çyksaň maymunlar ylgaşyp ber. Bir seretseň ýergany tutup ber, ýere seretseň ýylan gezip ber. Bu haýwanlar bolsa viruslar üçin rezerwuar ýaly. Bu haýwanyň içindäki viruslar hiç il keseli ýüze çykaran ok. Viruslar ýöne haýwanyň içine evolüsiýa geçirýär we gitdikçe üýtgeýär.
Bakteriler çaltı bölükçe geçirýärler. Viruslar bolsa bakterilerden müň esse çalt. Ýani her virus kopyasy öz DNK-syny ýitgetýär. Ýalňyşlar bilen. Şol ýalňyşlara bolsa mutasiýa diýilýär. Mutasiýanyň nämedigini düşündirmek üçin aňsatjak bir zat aýdaýyn. Men gulum gymyladyp bilýän. Şol ukyba belli bir gen jogap berýär. Bu gen bolsa maňa atamyň atasynyň atasyndan galan zat. Bu ukyby millionlarja ýyl öňülänip durlar. Şol bolsa bir şekilde olar gorapdyr. Hawa, olar howpyň nerden gelýänini eşitmek üçin ulanyp durlar. Şol ukyby bitirmek üçin bolsa men öz öýjüklerimi çağılama bermeli. Çağılam öz çağılaryna we şolar ýaly dowam etmeli. Şol gen nesilden nesile geçip yok bolmasy üçin şol geni yok eden mutasiýalar bize çykmaly. Şol bolsa müňlerçe ýyl gerek. Şolar ýaly adamyň DNK-sy mutasiýa geçirýär. Hawa, ýaman hayal. Virus bolsa öz genini milyonlarça esse çalt kopýalaýar. Şeýdip ýene bir neçe ýyldan virus täze genomyna ýesi bolýar. Täze genom bolsa bir topar hadisalar ýüze çykarmana mümkinçilik bolýar. Genomyň ýitgemesi bilen koronawirusyň daşyndaky tikenlere müýtgeýär we haçan täze tiken bilen haýwandan adama geçende adamyň immuniteti onu tananyp we virus biziň içimizde hakyky terror ýüze çykarýar. Emme koronawirusyň görnüşlerinden diňe 7 ştamşylar ýaly edip öwrendik. Covid-19 bolsa täze 7-nji ştamy. Käbirler öňe epidemi ýüze çykardy. Gazetlerde boldy adamzadyň soňy 50 diýip ýazýardylar. Bu viruslar bolsa videoň başyna aýdypdym. Biri MERS beýlekisi SARS. MERS adamlara Arabistandaky düýelerden geçipdir. İkincisi bolsa SARS, geň alaýmaly 2002-nji ýylda Hytaýda kiçik tisbet diýilen haýwanlarda mutasiýa geçirdi. Soň şol virus haýwany bişirýän restoran işgärlerine geçdi. Olar näme üçin ýýärler? Bilemok süýjüdür-de. Hytaýlylar onsuzam ýöreýän zat da bolsa ýýärler. Meselem ine bişirilen uçan sıçan. Hytaýyň ýarysy subtropikada ýerleşýär we adamlar bilen birlikde başga-da ýüzlerce haýwan ýaşaýar. Hytaýlylar bolsa şol haýwanlary tutýarlar we diýerlerine bazarda satýarlar. Uhandaky bazaram şolardan biri. Şol bazarda uçan sıçanyň diýişlerini haýwany we ol haýwan göni bazaryň içinde adam diýişlep biler. Ýöne şol haýwanlaryň getiren ýanynda da durmagym ýeterli. Hytaýlylar bolsa tutuşmaşgala bolup ýýärler. Hawa 10-15 adam agşam naharyna ýüşýärler. Bu däp gowy erbet däp däl. Ýöne şolar ýaly haýwanlary ýýänler sebäpli virus terrory 10-15 adama geçýär. Hytaýda adamlaryň köp bolanlygy sebäpli bir-birine ýakyn, kiçik öýlerde ýaşaýarlar. Şoň üçin virus terrory raýonlary we soň bolsa şäherler gurşap alýar. Covid-19'yň DNK-sy 96% uçan sıçanyň DNK-syna meňzeýänligi belli boldy. Ýöne galan 4% bize başga haýwanlardan mutasiýa geçiripdir diýip aýdylýar. Adamzady ýok edip biljek derejede iň köp virus taşıyan haýwanlar bu alaka däl, ýok çyýbynam däl, uçan sıçan, haýbile. Uçan sıçanlar bir-birine Hytaýlardan hem ýakyn ýatýarlar we öz arasynda virusy bir-birlerine geçirýärler. Uzaklara uçanlyklar sebäpli adamlara howply viruslar üçin gowy inkubator bolýar. Hytaýlar bolsa onu diýerligine ýýärler, gün tüýleri, diýişleri bilen. Ay Allahjam. Pneumoniýa we Ebola virusyna da bu haýwanlar ünäkär. Iň gyzyklysi bolsa uçan sıçanyň immunitetiniň gurulşudyr. Uçan sıçan öz daşayan viruslary bilen kesellenýär. Bu iç virusly biologik aruja ýaly diňe daşaýar. Açanna uçan sıçan uçanna 10 bedeni 40 derejede gyzýar. Hemme viruslar bu temperaturada diýrik alyp bilenok. Ýöne diýrik alanlar bolsa adaptasiýa geçirýär we biziň bedenimizde 38 derejede arkaň ýaşap bilýärler. Biziň kellämizde viruslaryň nädip işleýänini oturdy. Indi bolsa nädip bejermeligini öwrenelik. Bu bölüm siziň kelläňizde köp wagtlap galjak we siz ony nesilden nesile berersiňiz. Virusa garşy dermanlar barada käbir datlary öwrenmeli. Virusa garşy dermanlar viruslary öldürenok, virus ýok edenoklar. Açanda virus organizmada gezip ýörkä, intek öýjüge girmenkä, togulanan pangolin haýwanda meňzeýär. Antivirus bolsa ýol bolsa meňzeýär. Derman virusyň hiç bir ýerine birleşip bilenok, hiç bir ýerinde işlep bilenok. Ýagny virus aktif ýagdaýda däl. Derman bolsa aktif virusy gözleýär. Antiviruslar diňe biziň immunitetimizi güýçlendirýär. Ýa-da virus öz-özüni kopýalamaz ýa-da oňa garşy görüşýär. Iň peýdal antivirus WIC we hepatit keseline garşy ýasaldy. Iň peýdal diýmemiň sebäbi bolsa keselin köp bölegi gripden geçýär we suwtlanan efekti ýok. Diňe ýekece 100%lik virusa garşy goragymyz bar. Olan biziň immunitetimiz bolly, ondan başga gorag ýok. Onda näme üçin biziň immunitetimiz koronawirusa garşy işlat edip bilenok?
Sebäbi ol koronavirus bilen tanış däl. Alymlar we doktorlaryň maksady biziň immunitetimiz bilen koronavirus tanışdyrmak. Onu näde etmeli? Vaksinalaryň üstü bilen. Vaksina haçanda alymlar virusu ýarmöli ýa-da ýarsyn kesip biziň organizmamyzyň içine biziň organizmamyz bilen tanışdyrmak üçin uradylýan zatdyr. Ýani biziň immunitetimize fotorobot ýa-da zat berilýär. Käbir öýjükler onu ýatda saklaýarlar we virus indiki edek gelinde onu antijenler bilen çalışýar. Beýleki öýjükler bolsa şol antigenleri görýärler we güni atak edip başlaýarlar. Ýagny organizmamyzyň öz viruslara garşy göreşmegi öwrenýär we adamdan diňe ölmezlik talap edilýär. Hawa vaksina tapylýança köp wagt gerek bolýar. Meselem Ebola virusu üçin vaksina tapylýança 43 ýyl dowam etdi. 43 ýyl. Allah jan näme olar ýaly köp. Virusun içinden virusun tikenlerine cevap veren genler tapmaly. Soň howpsuz kopyasyny ýasamaly. Covid-19 birinji däl we iň soňky pandemiýa däl. Pandemiýa diýip alymlar saklap bolmaýan epidemiýa aýtýarlar. Adamlar sosial bolan üçin bir-iki ýere gitseler gutordy. Pandemiýa inta köp bolar. Virusun evolýusiýasy bir ýerde duranok. Şoň üçin bütün dünýä saglyk guramasy iň howply viruslaryň spisyna X kesellik bir kesel goşdular. Bu keselin tek ýüze çykmady. Ýöne hökman ýüze çykmaly. Medisina näle ösenem bolsa X kesellik her wagt ýüze çykmak ahmal. Sebäbi viruslar mydama öz daşaýjysyny ýitgetýärler we mydama mutasiýa geçirýärler. Maymundan düýe, düýeden uçan sıçana, uçan sıçandan ýylana we bu dowam etdi. Açanda soňky nokady ýagny bize gelýänçe. Biz olan has görýän zady. Näme üçin? Sebäbi biz sosial bolanymyz üçin derrew bütün dünýä ýaýratýas we kesellärniň sany gitdikçe köpelýär. Virus näçe köp adama geçen olsa virus şonça köp ýaşaýar. Olaň esasy maksady köpelmek. Meselem virus doňuza geçen olsa, ol 1000 san doňuz diýmek we doňuzdan barsyny öldürip gömýärler. Doňuzlar adamdan kiýal hiç çerik kaçanoklar we hiç çerik uçup gidenoklar. Olar Türkiýe bilet alanoklar. Ýagny adamlar ýaly virusu ýaýradanoklar. Adamlar bolsa, adamlar başga zat. Derrew hop tutuş planeta ýaýrady. Koronavirus korkusyny biziň ýanymyzdaky başga howply zady ýatdan çykardyk. Ol howply virus her ýyl 100 miňlerçe adam öldürýär. Buňa garamadan biz ondan gorkamyzok. Biz oňa öwrenişipdiris. Bu grip virusu ol daşaýjy ýitgetmekde çempion we ol daşaýjylar atlar, ördekler, doňuzlar, ýagny bütün dünýä bize geçirjek bolýan ýaly. Grip virusynyň iki esasy tikeni bar. Biri öýjüge girmek üçin, beýlekisi öýjükden çykmak üçin. Eger adamzadyň soňuny getiren viruslar bolsa, grip virusu bolardy. Sebäbi ol aňsat geçýär we çalty evolýusiýa geçirýär. Ýöneki sezonlaryň grip bolsa milyonlarça adama geçýär we ýylda 600 miňe ýakyn adam ölýär. Menin tek howply ştamlar barada aýdamok. Näme üçin beýle? Eger bir öýjüge iki virus girse, ol viruslar bir-biri bilen genomlaryny çalyşyp bilerler we orta täze vaksinasy bolmaýan virus meýdana geler. Şoň üçin grip sebäpli M4 pandemiýa ýüze çykdy. Olaň arasynda iň güýçlisi ýer ýüzündäki adamlaryň 3/1 keselledi. Bu bolsa Ispaniýa gripidir. 2 ýylyň içinde 50 milyondan köp adam öldü. Birinji we ikinji pandemiýa birlikde 2 milyon adam öldürdi. Ve bular nerede başladı? Biljek bolun. Hawa, Hytaýda. Men aýny haýran galamok. Iň gorkunçy bolsa tehnologiýalar bilen häzirki wagtky viruslaryň kodlaryny häklap bolýar. Meselem ospa virusu wagtynda 300 milyon adam öldürdi. Şol virusyň DNK-syny ýitgedip bolýar. Serwerlere däl adamlary howp salýan hakerler göz öňüne getirin. WannaCry adly kompýuter virusu 224 kilobayt agrymyndadyr. Bu bolsa 1 milyon 800 000 birlik we nolukdyr. Ospa virusynyň kodu birlik we noluklary bilen däl harplar bilen ýagny A, S, T we G harplary bilen ýazyldy. Bu bolsa DNK-da kislotalaryň atlarydyr. A. Adenin, G. Guanin, S. Sitozin, T. Timin. Ýöne manylary bir, olar laboratuarda ýasap bolýar. Kodlar bary ýok 400 000 sembol bolar. Bu bolsa kompýuter virusyny ýazmakdan aňsat, pikirlenip görüň. Genetik kodlar gen banklarynyň skaçat etme aňsat. Ol mut we registrasiýa syzasyz skaçat edip bolýar. Men aýtjak bolan zady viruslar erwet zatlar däl. Ýöne olar biziň organizmamyz köpelmesi üçin rahat ýer bolan üçin ulanýarlar. Viruslar diňe özüni ýitgedenoklar, olar bize ýitgetýärler. Olar biziň DNK-myzy ýitgedip bilýärler. Biziň DNK-myza öz DNK-laryny goýsalar we biz ol DNK-ny öz çağlarymyza geçirýäs.
Ece çağatynyň intek garna wagtyny imitlendirmesine bir wagtlar viruslar maymundan genine goşan genler jogap berýär. Şol viruslar bolmadyk bolsady biziň hiç birimiz dogulmazdyk. Viruslar bize ölüm berişi ýaly bize ýaşaýşan berýärler. 14-nji asyrda çuma adyna gara ölüm diýilen kesel hemme adam öldürmedi. Diňe mutasiýaly adamlar diri galy we olar özünden soň nesini goýdular. Şol mutasiýa sebäpli häzirki Ýewropalaryň 10% doguşdan WIC keseline immunsedi ba. Şolar ýaly atalaryňyzdan padarka size nähili. Her bir täze virus öz taryhyna näçe adam ölümler bilen başlaýar. Ýöneköý sowuklamada şeýle. Açynda virus öz daşaýjysyny başga adama geçirmäke öldüren bolsa virus üçin bul tupik bolýar. Ýöne öldürmese tutuş kontinentler almagy gowy mümkinçilik bolýar. Virusyň maksady şalt we köp adam öldürmek däl. Tersine wagtyň geçmegi bilen agressiw bolmaýan görnüşler diri galýar. Öz daşaýjysyna has köp ýaşamasy üçin we näçe köp adama ýokuşdurmasy üçin mümkinçilik berýär. Olar bilen uruşmaz hiç gaçan gutarmaz. Ölüler bilen diýirleriň uruşy.